Hudaýyň huzuruna çykyp boljak ya diýerli bir istedasyny. Hudaýyň günähkärli barada nagad rahmilligini bir daşarda gezip ýören, günäh gark bolup ýören bir ýaş oglan istedaşy görüňe. Hazreti Musa ala nebiyina we aleyhissalatu vesselam Beni İsrail bilen bir ýerik çykýa. Ýagyn ýagman wagtynda bir ýagyn dilejek bolakydany. Hazreti Musa Beni İsrail bilen elin aldyrakdan doga etdi. Hudaý Taala aýdypdyr: "Ey Musa, siziň araňyzda bir adamma 40 ýyl bäri meni Hudaý bilen mübareze edip ýödipdir. Bir gezek meni Hudaýa ýüzlenip estağfirullah, Hudaýa men günäm geç diýen aksol adam dipdir siziň araňyzda ba. Şo bolsa siziň araňyzda ýagyn size ýok, şonu çykaryň dipdir Hudaý Taala. Günäsi kän adam özüň bilýänlersiň, özüň çykdan git dipdir Hazreti Musa. Ýanky günäkär adam 40 ýyl günäge gark bolup ýören adam bilipdir da özüni. Hudaýa dipdir: "Ey can Allah, men şumal şu märekäň içinden çykyp gitsem, men biýabrey boljak Hudaýa" dipdir. "Egerde men şulaň arasynda galsam, çykmasam, bir dogollamaz hemmesi susuzluktan helak boljak. Hudaýa men sen gafyňa ýüzlenýär. Hudaýa men günämi geçdip ýanky adam başyna kellesinde bir ýalyk barmy, ör taqadany jemiň arasynda Hudaýa men günäm geçdip ýalvaryp durupdyr. Şo wagtda ýagyn ýagmany durupdyr. Adam da çykmady. Ya Rabbi nezelel matar ve lem yahruc ahad. Hudaýa bir adam çykmady, ýagyn ýagmany durdy. Hudaý Taala aýdypdyr: "Ey Musa, ýagyn kimden sirim saklanan bolsa, şoň hormatyny da ýagyn berildi" dipdir. 40 ýyl bäri günah edip bir gezek toba etmedik bende, meni Hudaýa ýüzlenni Hudaýa men bagyşla diýdi, günahlarına geçdim, ýagynna şoň hormatyny size berildi dipdir. Adam günäsini görýändirsa, o tobasyny ýüreginden ýandyrakdan estağfirullah diýerlerini, garankyň içinde gözünden ýaş gaýtdyrýany göremizak. Ay oglan wagtynda, ýaş wagtynda, mujarrat wagtynda falan iş etdi diýäkdan utandyrmak musulmançylykdan dädir. Hemişe musulmanyň ýagşysyny görmek biziň wezifämiz.